Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdar. Baqy tarap yurdumyzdaki täzelikler we habarlary tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun Türkmenistan prezidenti yurdumyň ýaraly güýçleriniň belent serkarda başlady. Goşun generali Gurbanuly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň göçme mejlisine geçirdi. Hemde harby we hukuk goraýjylaryň atçylyk toplamynyň düýbini tutmak çärasyna gatnaşdy. Göçme mejlisi harby we hukuk goraýjylarynda 2021-nji ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna ýerine getirilen işleriň jemlerini garaly. Garalan meselelerine kataryny yurdumyzda howpsuzlyk we parahatçylyk üçin etmek, sanly ulgamy ornaşdyrma arkaly harby we hukuk goraýjy düdümleriň işini kämilleşdirmek, hemde olaryň maddi injamlaryň biniadyny poturlandyrmak meseleler bar. Ýerbilene döwlet daşdanmaz köpetdaň etegine ýerleşýän gözel künjeklerin birine geldi. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Harby we hukuk goraýjylaryň hojuluk düzümini kämilleşdirmek, bu düzümlere degişi bolan athanany gurmak, harby gullukçylaryň we ýaşlaryň zähmete bolan sevgisini ösdürmek, tagdyn durmuş ýergelerini berkitmek meselelerini iýdigderli gözelçilikde taklaýar. Bu ýerde yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlyny harby we hukuk goraýjylaryň ýol başlary garşadylar. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanow, Döwrewap athananyň düýbini tutmak çärasyna görülen taýýarlyk işleri bardy. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlyna hatabat berdi. Döwlet başlarymada täze athananyň guruljak ýerini, bu künjegiň tebiği aýratenliklaryny senledi. Bu ýerleriň öýe bolşy aýratenligi, da howasy, ahal-teke bedewlerini yaramly howa gurşagyny emele getirer. Döwlet başlarymyz yurdumyzyň harby we hukuk goraýjylaryna degişi athanany bina etmek üçin seçilip alynan ýeri oňlady. Soňra yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. 500 at saklamak üçin ýetlenilen atçylyk toplamynyň tasamalary we ýerleşik ýerler barada maglumat berýän tasamalar hemde çyzgylar bilen tanışdy. Bu ýerde Içeri işler ministri Çakyýew taýýarlanan tasamalar hemde toplamyň çägine gurulmagy meýilleşdirilýän diskalar hemde olarda dörediljek şertler barada hormat prezidentimize hatabat berdi. Bellençäli toplamy gurmak üçin bölünip berilen ýer böleginiň umumy meýdany 40 hektara barabar bolup, onuň çäklerini toplamyň idara binasy, münmerler, açyk manej, bedewler we taýlar hemde hüwratlar üçin ýetlenilen diskalar, veterinariýa binasy, tehnikalar üçin ýetlenilen diska, atlaryň türgenleşik meýdançaty, çapy ýodasy, suw howdanlary, awtodrolga, karantin binasy we beýlekler bar. Ma'lum bolşýaly, harby we hukuk goraýjylaryň maddi enjamlaryň biniadynyň poturlandyrylmagy, harby gullukçylaryň we olaryň başga agdalarynyň gulluk hemde ýaşaý şertleriniň gowlandyrylmagy, hemde bu düzümlere degişi ähli işgärleriň hüner derejesiniň ýokarlandyrylmagy bilen baglanşyk meseleler Türkmenistanyň döwlet ýasatynyň elektor ýanygurlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz şödürünün tatsamalar we binalaryň ýerleşik ýerlerini görkezýän çyzgylar bilen tanışyp, olara bir näçe bellikler aýtdy, hemde degişli düzelişler girdi. Arkadağı prezidentimizin belleşýäli yurdumyzda odal gurulan we ulanmaga berilen şeýle diskalar ýaly täze athany da häzirki döwrüň taraplaryna dolu alaýyk gelmeliler. Onu bedewleri ösürip ýetişdirmek, seýislemek, degişli türgenleşikleri geçmek hemde atlary çapşyklara taýýarlamak üçin ähli ýerur şertler üçin edilmeliler. Soňky ýyllarda döwlet başlarymyz yurdumyzyň harby we hukuk goraýjylaryna ahal-teke bedewlerini ösürip ýetişdirmek, gulluk atlaryny taýýarlamak we at çapşyklaryna gatnaşdyrmak meselelerine aýratyn ähmiýet berýär. Bu bolsa türkmen halkynyň şöhratly atçylyk daýaplarynyň täze taryhy ýanda da dowam etmegine ýardam etmeliler. Şunun bilen baglykda ýaragly güýçlerimiziň kuwatyny berkitmegiň, maddi enjamlaryň biniadyny döwre barplaşdyrmagyň, oran şähetine bolan harby doktrinadan gelip çykan wezipeleriň üstünlikli durumşa geçirilmeginiň möhümdigini belläp, yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Harby gullukçylaryň we hukuk goraýjylaryň işgärleriniň dürli ugurlar bilen bir gatarda, olarda wähmete bolan sevgini ösdürmegiň wajypdygyna inçekdi. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Türkmen halkynyň bu ýysanjy we baýlyk hataplanýan begişli bedewlerimiziň, ala baýlarymyzyň, milli taryhymyzyň we häzirki döwrüň janly nişanlarynyň, ata watanymyzyň dürüjliginiň we ösüşiň täze belentliklerine tarap batlyk adamlarynyň beýanydygyny belledi. Geçmişde belli bolşýaly, ýellen ýuguruk bedewler, bu ýysanjy ala baýlar, häzir hem halkymyzyň wypary hemraty, hemde watan goraýjylarynyň we düzgün tertibi goraýjylaryň agtybarly kömekçiler bolup durýarlar. Döwlet başlarymyz binagarlyk nukdaýy nazaryndan athanyda, şunuň ýaly deskalarda dünýä tejribesine giňden ulanýan injenerçilik teknik çözgütler bilen milli binagarlyk ýörelgeleriniň utgaşdyrylmalygyny bellädi.
toplumyň häzirki zaman ötün tehnologiýalary esasyna injamlaşdyrylmagy, onuň ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylmagy, şonlukda ekologiýa ýagdaýynyň nazarda tutulmagy möhüm talap bolup durýar. Hormatly prezidentime de Türkmenistan paragatçylygyň we anlaşmagyň watan ýylynyň ýurdumyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly tenler bilen utgaşmagyny çuňur manysynyň bardygyny aýdyp, täze toplumyň harby we hukuk goraýjylarynyň işini döwrewap derejede ötürmekde ähmiýetli boljakdygyny bellädi. Türkmen halky beýdewlere aýratyn gadyr goýýar. Hormatly prezidentime halkymyzyň at murat, at agynan ýerde toý bolar. Aty piýady gözi bilen alma, atyň ırska alnyna ýaly ajaýyp jümleleri döredendligini we häzirki döwürde akyl-teke bedewler bilen baglanyşykly işleriň halkary derejesinde üstürleýänini bellädi. Bu ýa-da bedewiň şekiliniň Türkmenistanyň döwlet tograsynda ýerleşdirilmegi, arkada prezidentimiň başlangyjy we tagallasy bilen döredilen Galkynyş milli atysyndaky oýunlar toparynyň bir näçe halkara bäsleşiklerine gatnaşyp, awraýly baýraklara munasip bolmagy, bu urda alınıp bolýan işleriň netijeli häzete eýe bolýanlygynyň beýanydyr. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy, toplumyň bünyadynda goýuljak ýadgarlyk senenama gol çekdi. Harby we hukuk goraýjylarynyň açlyk toplumynyň düýbüniň tutulýan ýerine Berdimuhammed A. Naýew adynaky ýürütülişdirilen Harun mektebiň okuwçylary ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlandan toplumyň düýbüniň tutuluşy barasyna ak bata bermegini haýyş etdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Ýadgarlyk ýaly ýerleşdirilen utyny guruluşyň binýadyny oklady hemde täze açlyk toplumynyň guruluşyna ak bata berdi. Ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň ýol başlarym döwlet başlarymyzyň görülesine ýerdiler. Munyň özi halkymyň döreden we dünýä nusruk görelgelerini agdy birlikde, bilint ruh bilen döwrewap derejede dowam edýänliginiň aýdyň beýanly görüli. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Berdimuhammed A. Naýew adynaky ýürütülişdirilen Harun mektebiň okuwçylaryna bir ýerde gurulan dawral çärem nasibetli towgatlaryny owşurdy. Harby tälim boýunça bilim alýan ýaşlar towgatlar üçin mehriban arkadagymda tüý sürekden çykýan hoşallyklaryny bildirdiler. Şeýlekem olar ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlandan ýöleri bilen ýadgarlyk surata düşmegini haýyş etdiler. Soňra döwlet başlarymyz ýürütülişdirilen Harun mektebiň okuwçylary bilen söhbetdeş bolup, harby gurulugyň ýaş wekilleriniň okuwlary boş wagtlaryna näme bilen meşgullanýanlyklary, olaryň hünäre bolan höwüslerden gyzyklandy. Harby okuwçylar ýürütülişdirilen Harun mektepde döwrewap bilim almak, häzirki zaman tehnologiýalaryny özleşdirmek ornuna ähli virus şertleriň düredilýänligini, tapaklaryň sanyl gomarkaly geçirilmegine möhüm ähmiýet berilýänligini aýdyp, üpçün edilen mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Söhbetdeşiň başyna Berdimuhammed A. Naýew adynaky ýürütülişdirilen Harun mektebiň okuwçylarynyň biri özüniň saýlap alan hünäri barada aýdyp, harby psikolog bolmagy arzu edýänligini habar berdi. Döwlet başlarymyz okuwçynyň bu hünäre bolan dünýä garaýşy bilen gyzyklandy. Bellençäli psikologik hünäri adamlar olaryň häýatleri hemde beýlikleri bolan gatnaşygy bilen baglanyşykly meseleleri öwrenýär. Milli liderimiz ýaşlaryň hünäre bolan höwüsini, aýratynda dünýä ilmine ähmiýetli gurgat aplanýan psikologiýa ilmine bildirilýän gyzyklanmalaryny oňlap, olaryň maksady okgunly, tutanýarly we dünýä ilmine çuňur aralaşma ornuna ahlakyny gaýgyrman köp okumalydyklaryny, öwrenmeliklerini ünne etdi. Mehriban arkadagymyň belleşýäli häzirki döwür ilmiň öýen tehnologiýalaryň zamanasydyr. Şonuň bilen baglykda ýaşlar aýratynda körpe nesiller sany bolgan kompýuter tehnologiýasy bilen içkin gyzyklanýarlar. Munyň özi olaryň häzirki zamanyň döwrewap ýörelgeleri bilen utgaçykly ösýänyny görkezýär. Şonlukda okuw meýilnamalaryna täze usullaryň ornaşdyrylmagy zerur bolup durýar. Hormatly prezidentimiz ýaşlaryň okuwdan boş wagtlaryny sport we ähmiýet bilen utgaşdyrmagynyň aýratyn ähmiýetlidigini belläp, olaryň bu ugra uly üns bermelediklerini aýtdy. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Harby we hukuk goraýjylarynyň şahsy düzümlerine bölünip berilen ýerde harby guruluşlaryň eken miýweli baglaryny üzümçiligi synlady. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Howpsuzlyk Kengeşiniň sekretary Amanow döwlet başlarynda bagçylykda we üzümçilikde alınıp bolýan işler, onuň suwurşulgamyny olanýan täsir tehnologiýalar barada hatabat berdi. Bellençäli hormatly prezidentimiziň taşlygyna laýyklykda dagy tegen ýerleşýän ajaýyp günjökde miýweli baglaryň köp görnüşleri ekildi. Üzümçiligiň meýdany giňeldildi. Bu ýerde eklen baglaryň görnüşleri, olaryň ýerleş aýratynlygy, suwurşulgam barada maglumatlar berildi. Bu ýerde ýemişleriň alma, armut, aýwa, erik, garaly, hoz, hurma, pisse, şettali, zeytun ýaly görnüşleri ekildi.
Şeýlekem bir ýerde üzüm dalbaryny döretmek, onuň özgörçi görnüşini emeli getirmegiň meýilleşdirilýäni gaýdyldy. Bellenşýäli bir ýerde üzümleriň alty görnüşi ösürilip ýetişdirilýär. Ösürilip ýetişdirilýän üzümleri ýürüýte germeglere galdyrmak we üzüm dalbaryny ösürmek meýilleşdirilýär. Munyň özi üzümleriň hasyllygynyň artdyrylmagyna ähmiýetlidigini milli daýhançylyk tejribeleri tuğut etdi. Bu giňişlikde harby we hukuk gorajdarlaryň her biriniň miýweli baglary we üzümçiligi ösürip ýetişdirmekleri üçin yer böлекleri berildi. Döwlet başçylarynyň tapşyrygyna laýyklykda harby we hukuk gorajdarlaryň şahsy düzümleriniň arasynda ähmiýet terbiýesiniň berkitilmeginde mühim ähmiýeti bolan işler giňerimde alınıp barlýar. Milli liderimiz bir ýerde alınıp barlayan işler bilen tanışyp, harby we hukuk gorajdarlaryň öýlerine degişli yer böлекlerini, miýwetçiligi, üzümçiligi ösürmek ornuny ýerine getirýän işleriniň harby gullukçylaryň taglygyny berkitmekde bolýaly. Olarda ähmiýet enliklerini ösürmekde de aýratyn ähmiýetligini bellädi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz bu işleriň almy esasy ösürilmegine, suwarşyň damjalaýan usulynyň ornaşdyrylmagyna, şeýlekem alman gadaranlarynyň we häzirki zamanyň ösün tejribesiniň milli bagwançylyk ýörelgeleri bilen utgaşdyrylmagyna mühim ähmiýet berilmeligini bellädi. Bu wagtda degişi ýol başlara birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başdy, Döwlet Hukukçylyk Keňeşiniň göçme mejlisine geçirdi. Döwlet başçylaryna mejlisiň gün tertibini lan edip, ilki bilen Goranlyk ministri Günnogduýewa söz berdi. Minister gödөгçi edýän düzümlerini geçen 4 aýda ýerine getirilen işler, milli goşunumyzyň harby düzümlerini iň täze teýenkeler we enjamlar bilen üpçün etmek, işgärleriň hüner derejesini ýokalandyrmak, ýaly çağırş mewsümini guramaçykly geçirmek boýunça amala aşylýan işler barada hatabat berdi. Şonuň ýalyda ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şany 30 ýylyk münasibetli geçiriljek dawraly harby ýörüşi taýýarlyk görülüşi barada aýdyldy. Döwlet başçylaryna hatabat dinläp, ýurdumyzyň gorunly kuwatynyň paragatçylygy puturlandyrmagy, onuň howpsuzlygyny üpçün etmäge hyzmat edýänliginiň, çünki garaşsyz bitarap Türkmenistanyň harby doktrinasynyň gorunly kädetini eýdigini bellädi. Soňky ýyllarda harby we hukuk gorajdarlaryň ygtyýaryna gelip gowşýan iň täze ýerisi we howa teýenkeleri döwletimiziň döwrüň taraplaryna laýyklykda harby idaralaryň işini guramagyň meselelerini ägir tuly üns berýänliginiň tuğutnamasydyr. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başdy, ýöňde durýan işleriň ileri tulýan ugurlar barada aýdyp, harby gullukçylaryň hüner derejesini ýedigderli ýokalandyrmagyň we şahsy düzümüň arasynda watançylyk, terbiýetçilik işlerini güýçlendirmegiň zerurdygyna öňe çekdi. Döwlet başçylarymyz nowatdaky çağırş mewsümi barada aýdyp, ony ýokary derejede geçirmegi üns merkezine saklamagy tapşyrdy. Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň şany 30 ýyllyk münasibetli geçiriljek dawraly harby ýörüşi ýokary derejede guramak babatyna da aýratyn tapşyryklar berildi. Soňra İçeri işler ministri Çakyýew 2021-nji ýylyň ýanwar-aprel aýlary aralygynda ýurdumyzda hukuk düzgünleriniň bozulmagynyň öňüne almagy hemde jemgyýetçilik tertip düzgünini saklamagy, ýanyň howpsuzlygyny üpçün etmäge we ýollarda ýol ulak hadiseleriniň öňüne almak maksady bilen ýol gödөгçilik gullugynyň işini kämilleşdirmäge gönükdirilen işler barada hatabat berdi. Şeýlekem degişli düzümlerde sany ulgamy ornaşdyrmak işleriniň barşy barada edildi. Döwlet başçylaryna hatabat dinläp, ýurdumyzda kanunçylyk we hukuk düzgün tertibiniň berza edilişine gödөгçilik möhümdigini bellädi. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzda hemde welaýetlarda ulaklaryň sazyşlyk hereketini üpçün etmegiň meseleläriniň mydama üns merkezine saklanmalygy barada tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz İçeri işler ministrliginiň ähli düzümlerini, işleri guramagyň döwrewap usullarynyň ornaşdyrylmagynyň, şonuň ýalyda işgärleriň hüner derejesiniň ýedigderli ýokarlandyrylmagynyň ileri tulýan ugurlardygyny öňe çekip, bu babatda ministre anyk tapşyryklar berdi. Soňra baş prokuror Attaýew prokuratura idaralary tarapyndan 4 aýyň dowamyna ýerine ýetirilen işleriň jemleri ähli bolganlarda kanunçylygyň berk we takyk berza edilişine gödөгçilik etmek boýunça amala aşyrylýan işler barada hatabat berdi. Şeýlekem ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başlanan gadyraşdyrjy hukuk namalarynyň düzgünleriniň berza edilişini terjermek boýunça beren tapşyrykyna laýyklykda geçirilen işleriň netijeleri barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, prokuratura idaralarynyň hukuk düzgünlerini goramak hemde kanunçylygy üpçün edýän wajyp döwlet idarasy hökümindäki ornuny bellädi. Döwlet başçylarymyz giň göz ýetimli hemde öňdebarjy tehnologiýalar bilen işlemek boýunça tejribeli ýokary hünerli işgärler saýlap almagy, jogapkärlik çemeleşmegiň möhümdigini öňe çekip, prokuratura idaralarynyň işgärleriniň hüner derejesini ýedigderli ýokalandyrmagyň, tanylgamy işin ornaşdyrmagyň asabyna prokuratura idaralarynyň işini kämilleşdirmegiň meselelerini üns merkezine taklamagy tapşyrdy.
Meclisin barşynda ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Prokurorlary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hakyndaky degişli resmi namalar gol çekdi. Soňra ýokary Kadiýetyň başlygy Usman Epedow Türkmenistany 2017-2021 ýyllarda Kadiýet ulgamly ösdürmegiň döwlet maksatnamasynda bellenlen wezipeler ýerine getirmek boýunça ýylyň başyndan bäri amala aşyrylan işler, şonuň ýaly degişli düzümleriň işini döwrüň taraplarına laýyk guramak boýunça geçirilen şäherler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy hatabat diňläp, bu ulgamda amala aşyrylan özgertmeleriň ähmiýetini belledi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz harby we hukuk goraýjy idaralar bilen birlikde ilatyň arasynda köpçüliklerin habar berişlerini hukuk medeniýetiniň ýokarlandyrylmagynyň wajypdygy, şonuň ýaly durmuşa geçirilen döwlet ýasatynyň maksatlary hem de wezipeleri barada düşündiriş işlerini geçirmek taşyrdy. Meclisin başynda ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Kadylary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hakyndaky degişli resmi namalar gol çekdi. Soňra Milli Howpsuzlyk ministri Annaýew ýolbaşy diýen düzümni ýanwar-aprel aýlary aralygynda ýerine getirilen işleriň netijeleri hem de bellenlen ähli giň göçerli maksatnamalary durmuşa geçirmegiň aýrylmaz şerti bolan amatly jemgyçlik ýagdaýyny taklamak boýunça görülen şäherler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat diňläp, fiýaty durnuklygyň, halkymyzyň midemet agdy berliginiň hemde jebisliginiň, onuň paragatçylykly, dürejlikli ähmiýetiniň ýurdumyzyň düýpli özgertmeler ýoly bilen üstünlikli öňe gitmeginiň möhüm şertidigini belledi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Milli Howpsuzlyk ministrliginiň öňünde goýulan möhüm wezipeler ýerine ýetirmek babatda birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra döwlet serket gullugynyň başlygy Nuriýew ýylyň başyndan bäri serket gullugy tarapyndan ýerine ýetirilen işler, ata-watanymyzyň mukaddes sergetlerini goramagy güýçlendirmek, gullugyň maddi enjam bilen binýadyny döwre baplaşdyrmak boýunça ýygyderli amala aşyrylan şäherler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy hatabat diňläp, paragatçylygyň hemde awadançylygyň bähbedine ýedi diýarymyzda ýaýwanlandyrylan düýpli özgertmeleriň dostluk, hoşnýetli goňçylyk we doganlyk serkede bolan döwlet serkedimiziň illegirilmesizligini üpçün etmäge gönükdirlendigini belledi. Döwlet başlarymyz harby gullukçylaryň tegeşiň bedin taýdan fiýasta ýarlagynyň derejesini ýokarlandyrmagyň wajypdygyny çekip, gullugyň ýol başlygyna anyk tawşyklar berdi. Soňra Adalet ministri Muhammedow şu ýylyň geçen 4 aýyna kanunçylyk binýadyny kämilleşdirmek, şol sanyna döwrüň belent maksatlaryna ýetmäge gönükdirilen täze gadyraşdyrjy hukuk namalarynyň tassamalaryny taýýarlamak boýunça amala aşyrylan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat diňläp, kanunlary halkara hukugynyň gadylaryna kybap getirmek işlerini öýetçin alýan hukuk özgertmeleriniň wajyp orlaryna üns çekmek bilen hereke diýen kanunçylyga ýygyderli esasy siljermäni geçirmegiň zerurdygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz ilatyň arasynda kabul edilen hukuk resmi namalary barada düşündiriş işlerini ýokary derejede guramagyň wajypdygyny belläp, ministre anyk görkezmeler berdi. Soňra döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew ýolbaşy diýen düzümni şu ýylyň 4 aýyna ýerine getirilen işleriň jemleri gümrük gözegçiliginiň birja etilmegi babatyna durmuşa geçirilen işler babatda hatabat berdi. Bellençi ýaly häzirki döwürde ýurdumyzyň çäginden 100 ýyl geçýän ýükleriň sany artdy. Şeýlelikde gümrük ulgamynyň işini talaba laýyk guramak boýunça zerur işler alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatabat diňläp, Türkmenistanyň çäklerinden geçýän 100 ýyl ulug geçelgeleriniň mümkinçiliklerini giňeltmek maksady bilen gullugyň alyp barýan işleriniň möhüm ugurlaryna üns çekdi. Hemde daşary ýurtlaryň ugurdaş düzümleriniň öňdewazy tejribelerini öwrenmegiň zerurdygyny aýtdy. Ýurdumyzyň çäginden geçýän 100 ýyl ýükleriň göçerleriniň artmagy Türkmenistanyň halkara giňişliginde ygtybarly hyzmatlar çökümindäki derejesiniň berkitilýänliginiň aýdyň nyşanydyr. Hormat prezidentimiz harby gullukçylaryň döwrebap ýaşaýyş şaýlary bilen üpçün edilmeginiň hemde netijeli dähmet çekmek üçin ähli şertleri öwretmek meselelerine aýratyn üns berilmeligini belläp, birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Ögedew geçen 4 aýda durmuşa geçirilen işler barada hatabat berdi. Hatabatyň barşynda ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlanan gullugyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek, işgärler bilen üpçün edilişini pogturandyrmak barada odul beren taşyklarynyň ýerine getirişi barada hem aýdyldy. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat diňläp, bu ulgamda ýöňdewarjy dünýä tejribesini işin gornaşdyrmagy, ýaş başarjyň işgärleri taýýarlamagy, mundan meýleki işleriň ileri tutulýan ugurlarynyň hataryny görkezdi. Döwlet başlarymyz gullugyň ähli düzümleriniň işiniň döwrüň taraplarına laýyklykda gurulmalygyny belläp, anyk görkezmeler berdi.
Toňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gödäwçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedow döwlet başlarymyzyň taşygyna laýyklykda döwlet emläginiň netijelik ulanşyna gödäwçilik etmek boýunça 4 aýda ýerine getirilen işler barada hatabat berdi. Şeýlekem ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmeli deskalardaky işleriň ýagdaýyna geçirilen feljerme işleriniň netijesi barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, durmuşy geçirilen giň göçerli maksatnamalaryň durnukly ykdysady ösüşi üpçün etmäge, ähli puwdoklarda depkinli ösüşi gadanmaga gönükdirilendigini belledi. Bu düzümiň öňünde durýan möhüm wezipelere ünsetjekdi. Hormatly prezidentime belirlenen meýilnamalaryň öz wagtyna hemde belirlenen tertibe laýyklykda berja edilmegine gödäwçilik edilmeligini aýdyp, ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly bayram münasibetli ulanmaga beriljek deskalarda gurulşyk möhletlerine berk gödäwçiligi ýoly goýmagy taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow gödäwçilik edýän düzümlerini Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan diýilip ýylan edilen gelen ýanwar-aprel aýlary aralygyna alınıp balan işleriň netijeleri, ýararly güýçleriň bilen serkerde başlanan başlangyjy bilen durmuşa geçirilen harby özgertmeleriň çäklaryny amala aşyrylýan çäreler, şonuň ýaly harby gullukçylaryň hemde harby we hukuk goraýjydarlaryň işgärlerini durmuş meselelerini çözmekde bitirilýän işler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başly hatabat dinläp, ýöňde durýan işleriň möhüm ogurlaryna ünsetjekdi. Döwlet başlarymyzy goranmy käfiýetli harby doktrinanyň wezipelerini üstünlikli ýerine getirmek üçin harby we hukuk goraýjy düzümleriň taýdaşly işini üpçün etmegiň hemde ýaragly güýçleri mundan meýlekde ösürmegiň meýilnamalarynyň wajypdygyny belläp, vice-premier Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretaryna ýöňde goýulan wezipeleriň ýerine getirilmegine ýygydyly gödäwçiligi amala aşyrmagy taşyrdy. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň göçme mejlisinde başga-da bir näçe meseleler garaldy we ular boýunça degişçi çözgütler kabul edildi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly mejlis jemläp, oňa gatnaşanlara bir karar watanymyzyň mundan meýlekde gülläp etmeginiň hemde halkymyzyň abadançylygynyň bähfidine alyp barýan jogapkärlik işlerine uly üstünlikleri arzu etdi we birden ugrady. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň kadyetleriniň kadylaryny wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hemde olara hünär derejelerini bermek hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Kadyet hakyny Türkmenistanyň kanunynyň 25-nji, 54-nji, 56-njy, 70-nji we 83-nji maddalaryny laýyklykda karar edýän. Agoýly Aşirowicz Ahal welaýatynyň Göktepe etrap kadyetiniň kadysy wezipetine belläp, onu Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrap kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Dünya gözel Bayram Täkedowny Begjanowany Ahal welaýat kadyetiniň kadysy wezipetine belläp, onu Ahal welaýat kadyetiniň prezidiumynyň düzümine girdmeli we Ahal welaýatynyň APOD etrap kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Leyla Muradowna Babaýewany Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrap kadyetiniň administrasiýa we ýerine ýetiriş önümçiligi boýunça kadysy wezipetine bellemeli we oňa 5-nji hünär derejesini bermeli. Ajahan Ýagmyrowny Imanberdiýewany Ahal welaýatynyň APOD etrap kadyetiniň kadysy wezipetine bellemeli we oňa 5-nji hünär derejesini bermeli. Maksat Şarewicz Jumaýew Balkan welaýatynyň Gumdag şäher kadyetiniň kadysy wezipetine bellemeli we oňa 5-nji hünär derejesini bermeli. Mejlis Maksat Gelliewicz Uwezowy Balkan welaýatynyň Balkanaba şäher kadyetiniň kadysy wezipetine bellemeli we oňa 5-nji hünär derejesini bermeli. Maýsa Jumadurdiýewny Metkelliýewany Lewap welaýatynyň Türkmenaba şäher kadyetiniň administrasiýa we ýerine ýetiriş önümçiligi boýunça kadysy wezipetine bellemeli we oňa 5-nji hünär derejesini bermeli. Öwed Agellewicz Efenowy Mar welaýatynyň Mar şäher kadyetiniň kadysy wezipetine bellemeli we oňa 5-nji hünär derejesini bermeli. Mehriban Allahşkurowny Bagyýewany ygtyýarlyk möhletiniň tamamlanyny sebäpli Ahal welaýatynyň APOD etrap kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prokuraturasy hakyna Türkmenistanyň kanunynyň 16-njy maddesyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly Gurbanguly Berdimuhammedow karary gol çekdi. Resminama bilen 2-nji derejeli jurist Muhammed Murad Gurban Muradowicz Saparguliyew Aşgabat şäheriniň Köpetde atrawynyň prokurory wezipetine bellenildi.
Ihtiyarlık mökletinin tamamlanan sebäpli Justisiýanyň kiçi geňeşçisi Döwran Aşyrmuradowyç Nazarow Balkan welaýatynyň Türkmenmän şäheriniň kenar etrawynyň prokurory wezipesinden boşadyldy. İkinci derejeli jurist Rahim Çariýewiç Çariýew Balkan welaýatynyň Türkmenmän şäheriniň kenar etrawynyň prokurory wezipesine bellenildi. Seyşenme günü hormat prezidentimiň akal welaýatyny iş taparyny amala aşyryp, Miwe açyk paýdarlar jemgyýetiniň önümçilik iş hemde onun inженер tekniki düzümleriniň disgallary bilen tanışmagyna başlanyp, hoşalyk maslahatlar geçirildi. Olar ýurdumyň owa hojalyk toplumy senagatçylar we telekeçiler birleşmesi tarapyndan guruldy. O senat toplumunu keme taraplan ösürmek hemde onun kuwwatyna netijeli peýdalanmak milli liderimiň başçylygyna Türkmenistanyň durmuşy geçirýän ykdysady strategiyasiniň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Şol bolsa halk hojalygyny ýakly pudoklaryny özgörtmäge we döwürwaplaşdyrmaga gönükdirilýär. O senat ulgamyny ýaglandyrylan giň ýerimli özgörtmeler ony diversifikasiýa ýoly bilen ösürmäge, sanly teknologiýalary giňden urunuşdyrmaga, dürli görnüşli ýokary hili owa hojalyk önümleriniň öňürilýän möçberini artdyrmaga ýardym edýär. Owa hojalyk toplumynyň suw hojalyk bardaky döwlet komissiyasiniň işgärleriniň, agrar partiýanyň wekilleriniň, degişli hünärmenleriň gatnaşmagyna hoşalyk maslahatyna çyksa edenler, ýurdumyň owa hojalygyny ösdürmekde berýän gollawlary, ýardymlar üçin hormatly prezidentimiň hoşalyklaryny beýan etdiler. Hormatly prezidentimiň döwletimiň owa hojalygyny ösdürmäge we pudokda düýp özgörtmeler amala aşyrmaga ulun serýänligi aýratyn noktaly. Owa senat toplumy ýurdumyň ykdysadytynyň esas pudoklarynyň biri bolup durýar. Gadanlayan üstünlükler halkymyzyň bolelen we bagtyar durmuşda ýaşamagynyň bu pudoň netijeli ösdürmegine köp derejede baglylar. Hormatly prezidentimiň suw serişdelerini rejeli ulanmagy, ekin meýdanlaryny suwarmak meselelerini ılımy taýdan çemileşmäge aýratyn ünseriýär. Şunuň bilen maglykda suw hojalyk pudogyny suwa aýuwly garamak görgelerini hemde ekologiýa ölçeglerini laýyk gelýän öňde barjy usullary we teknologiýalar ornaşdyrmaga uly ähmiýet berilýär. Maslahata gatnaşjylar hormatly prezidentimiň tarapyndan kesgitlenen wezipleri ýerine ýetirmekde. Owa hojalyk pudogynyň belen sepkitlere eýe bolmagyny, ahlakly däkme çekçekliklerini inanyrdylar. Hormatly prezidentimiň Miwe açyk paýdarlar jemgyýetiniň önümçilik iş hemde onun inженер tekniki düzümleriniň disgallary bilen tanışmagyna başlanyp Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesine geçirilen hoşalyk maslahatyna işçiň häsiýet mahsus boldy. Soňky ýyllarda bazar ykdysadytyny ýetgiderli geçilmegi, telekeçiliň döwlet tarapyndan gollanmagy netijesinde owa hojalygyny noksus ulgam has işçiň häsiýeti bolýar. Türkmenistanyň iş ýurdumlarynyň netijeli işlemek üçin zerur şertleriň döredilmegi netijesinde daşary ýurtlardan getirilýän harytlariň orny tutýan önümler öňürýän önümçilikleri döretmek, ýurdumyzy azyk bolşulugyny üçin etmek, azyk harytlarynyň bätçi okuýuplygyny ýokulandyrmak, olaryň eksportyny artdyrmak boýunça wezipeler çözmäge salymly goşunt goşýan döwürwap urduş önümçilikleriň sany barhartýar. Milli liderimiz Türkmen telekeçileriniň ýurdumyza ýeri tasdymlar hemde özgörtmeler maksatnamalaryny durmuşa geçirmäge işçiň gatnaşmagynyň möhümdigini hem işe noktaýa edilip çykyşlarda aýdyldy. Hormatly prezidentimiz telekeçileriň öz işini innovasiýalardan, sanly ulgamy, ylmy teknologiýa kadanalar iş tejribesini giňden ornaşdyrmakdan uralmalygyny belleýär. Häzirki günlerde ýokary depini alınıp barýan işleriň ählisi döwletimizi ösdürmek boýunça biziň dörejilikli strategiýamyzyň hakyky miwelerdir. Ýurdumyzda türkmen halkynyň her bir maşgalanyň, garaşdy watanymyzyň her bir raýatynyň awadançylygy we bagtyar durmuşy esasy ileri tutulýan uğurdur. Şoň üçin hem hoşalyk maksadyna hormatly prezidentimize alkyşlar aýdyldy. Şuun Türkmenistanyň Gyzal Ýarma milli jemgyýetiniň we Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň bilelikde guramagyny 1941-1945 ýyllarda gazanlan ýeňişiň 76 ýyllygy münasibetli aýdym sazly bayramçylyk dawarasy geçirildi. Dawradnaşlar ilki bilen bir ýerde watançylyk mazmunly ýerleşdirilen sergä tomoş etdiler. Dawranyň dowamyna merdana watan gorowçylarynyň ýerine ýetiren aýdymlaryna watan mukaddesliği, oň gadar gymmaty, watançy ogullaryň uruş ýyllaryna görkeden gaýdusuzlygy, edermenligi giňden wasp edildi. Hormatly prezidentimiň sözlerine döredilen durnalar atly ýerine ýetirilen aýdym dawradnaşlarda aýratyn täsir galardy. Kalplere kanat göwünleri ılham baglayan bu aýdym dawradnaşlaryň ruhuny belende götürdi. İlhalar insan, watançy esker, Moğlum Berdimuhammed Anaýewiň uruş ýyllaryna görkeden merdi merdanylygy, oňdurmuş we zähmet ýoly ýaş nesiller üçin edermenligiň, gaýdusuzlygyň, ahlaklygyň, mukaddes hary we raýatlyk borja we paýlagyň nusgalyk mektebine urly.
Boy Batyr eskeriň gaýdusuz watan gorulşynyň nusgalyk ýorny merdana harby gullukçylar özüniň ýerine ýetiren aýdymdyr sağlaryny ruhanetlik bilen matbetdiler. Edermen watançy ogullaryň urşyň pazygaly ýyllaryna başyny ortaga goýup, watanyň edilligi, oň azatlygy uğruna görkeden gaýdusuzlygy, bu ýerde çykyş eden harby gullukçylaryň ajaýyp sözleriniň özündizi. Biziň urş veteranlarymyzyň, gaýdusuz gahrymanlarymyzyň belend edermenligi ýaş watançylarymyz üçin watançylygyň beýik nusgasy. Türkmenistanyň häzirki we geljeki neslini watana süýgü we wepalyk ruhuny terbiýelemekde munasyp ýol görkezji bolup galar. Davranyň ahyryna watnaşlar halkyny bagtyar durmuşda ýaşadýan, ýaş ulsuny sarpalayan, döwletini ösüşli mendilleri alyp barýan hormatly belen serkerde başymynyň adyny eýsilmez alkyşlaryny aýtdylar. Beýik Eňşin bayramyna başlanyp ýurdumyzyň ähli künjegine geçirilýän dawralar uly ruhanetligi we senýä. Mehriban akadamyzyň ýol başlygyna garaşyr hem beýtarap Türkmenistanyň alyp barýan şöhratly ata-babalarymyzyň insanperwer we dörüjülük däplerini esaslanýan ähli parahatçylygyň hemde howpsuzlygynyň berkedilmegine durnukly ösüşiň üpçün edilmegine, netijeli hyzmatdaşlygyň giňildilmegine gönüktirilen döwlet syýasaty dünýäde ýokary halkara awraýyny eýe boldy. Häzirki wagtda biziň ýurdumyz Sewitde parahatçylygy dörüjü merkez hökmüne karar edilýär. Munyň özi halkyň iň oňa däpleriniň dowamatlylygynyn hemde ata-babalarymyzyň edermenliklerine munasyp hormat goýmagyň aňlatmasydyr. Hemişelik beýtaraplyk hukuk derejesiniň ýörelgilerine ütkowsiz agrarly türkmen döwleti beýtaraplygyň we parahatçylyk söýjüliginiň daşary syýasatymyzyň esasy binýady bolup galýanyny iş ýüzüne görkezýär. Berqara döwletimiň bagtyarlyk döwrüne 40-njy ýyllaryň agyr synaglaryny başdan geçiren uly neslin wekilleriniň munasyp durmuşyny üpçün etmek ýurdumyzyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň hataryna goýulýar. Hormatly prezidentimiň ähli taraplaryň aladalary netijesinde fronta adnajlary, tile dähme çekenleri we esker ojagyny saklap oturan enelere köp sany ýeňillikler berilýär. Tarihi müňýyllyklaryň jümmüşine kökörüp gidýän türkmen halky çağalary terbiýelemekde esasy ýörelgelerin bir hökmüne ata-babalaryň köp asyrlyk wesiýetlerini baýlaşdyryp, olaryň dowamy bolmagyna gol berýär. Her wagtda ýaş nesiller ýokary watançylyk, gahrymançylyk, edermenlik duýgularynyň kemale gelmegi, jemgyýetde bitewilligiň we jewitligiň berkemegi üçin asyrly işler alınıp barýar. Bular barada bayramçylyk şäherlerini aýratyn belginelýär. Biz milli gahrymanlaryň öňüne taqdim edýär. Olaryň deňsiz taýsir ýeňişlerini mukaddes sarpa goýýar. Biziň ata-babalarymyzyň gahrymançylykly durmuşy we geçen şöhratly ýollary biziň üçin watançylygyň, mehriban topragymyza wepalygyň we mukaddes watanymyza gulluk etmek mektebidir. Türkmenistanyň şekillenir sunuty müzeýine Türkmenistanyň daşary işleri ministrligi bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanyň elçixanasy tarapyndan medeni miras gorap saklamak boýunça elçileriň gadnasy maksatnamasynyň şäklerine hyzmatdaşlygyň 20 ýyllygyna başlanyň fotoseri guruldy. Şäher Türkmenistanyň diplomatik wekilhanlaryň, ýurdumyzyň daşary işler medeniýet ministrlikleriniň, Ilimler Akademiýasynyň, Medeniýet institutynyň we beýleki edararyň wekilleri gatnaşdylar. Ýokary okuw mekdepleriniň kimde daşary ýurtlaryň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň gatnaşmagyny halkara matematika olimpiadasyna badaly berildi. Oňa halkara insanperwer ilimleri we ösüş universiteti gatnaşýar. Bu olimpiada 18 döwletden we 70den gurak dünýäniň ýokary okuw mekdeplerinden jemi 600 oguly talip gatnaşyp öz başarnyklaryny görkezerler. Şuň Paýtagtymyzdaky Aşgabat Aýdym-Saat merkezinde Aşgabat şäherini wasp edýän iň gowy aýdymlary öğretmek boýunça aglandyrylan bäteşiň birinji tapgyr jemlendi. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna başlanan bu dawra uly konsert maksatnamasyny ölçün aldy. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne parahatçylygyň öňçmen watan ýenşigarasyny geçen şu ýylda ak mermerli paýtagtymyz Aşgabatyň 140 ýyllygyna başlanyp gurulýan bu dörüjülük bäteşigi watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk dawrlarynyň çäklerini geçirilýän ajaýyp wakalara hataryny munasyp orna eýe bolýar. Bäteşige ýurdumyzyň belli şahyrlaryny kemde köwüçüň dörüji ýan şahyrlaryň sözlerini we kompozitorlaryň sahalaryny dördülen aýdymlar bilen çykyş edip meşhur estrada aýdymçylary kemde görnükli tank toporlary, şerde fadanlar toporlar gatnaşdylar.
Milli liderimiň başlangyjy bilen geçirilýän bu wagtlyşyň maksady garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň ähli kunjoklaryny gurşap alan giň erimli özgörtmeleriň öňmaçdy bolan Paýtymyz Aşgabat şäheriniň döwletimiziň ýerlileri durmuşy geçirýän öňün beýtaraplyk, barakatçylyk söýjilik we hoş niýetli goňşuluk siýasatynyň aýdyň nişany bolup durýanlygyny dünýä giňden ýaymakdan Aşgabatyň ýurdumyzyň baş syýasy, durmuş ykdysady, tehnologik ötüşiň we innovasiýalaryň milli merkezi, döwletimiziň ilim bilim, medeni merkezi bolup dünýäniň öňde barjy we ötün şäherleriň kataryna münasip ornalýanlygyny halkara jemgyýetçiligini açyp görkezmekden, baş şäherimiziň geçen taryhy ötüş ýolunyň öz bolşulygyny wagt etmekden, hemde kädirki döwürde Aşgabatda durmuşy geçirilýän özgörtmeleriň dünýä nusgalarlyk bolup durýanlygyny äşkar etmekden ibaretdir. Şeýle bu dörejilik bätişigi Aşgabat şäheriniň dördürmeginiň 140 ýyllyk bayramyny guramaçylykly we ýokary derejede geçirmäge gönükdirilendir. Ýerine ýetirilen aýdymlaryň atlary yglandylyny olaryň ählisiniň diňe Aşgabat diýen sözden uralmagan, ýurdumyzyň baş şäheriniň wasbynyň dillerde desany, sallarda mesany urilýänligine şaýatlyk edýär. Ýanglanan aýdym sallar mehriban arkadamyzyň eksilmez zekine dören ak mermerli Aşgabada bolan buýsanç we gowunç duýgularyna baý boldy. Aziýanyň merjen şäher hökmünde bütün dünýäde ikrar edilen paýtatymyzyň baky juwan we gözler gamyşdyrýan owadan keşfi, tüý süreklerden gaýnap joşup çykýan belent we pek duýgular we ýakymly mukamlar bilen wasp edildi. Aşgabada başlanıp ýerli ýerine ýetirilen ajaýyp aýdymlar halkymyzyň öz edil we mehriban paýtat şäherini jany teni bilen seýmek başarýanlygyny, hemde paýtatymyzyň ähli tarapdan şeýle belent derejelere ýetmegini, hormat prezidentimiziň ummatsız ulutalarynyň bolup, munyň üçin milli liderimize tüý sürekden alkyş we hoşallyk sözlerini aýtmak başarýanlygyny äşkar etdi. Emin agdalar bätişik atnaşylaryň çykyşlaryna baha berenlerinden soň, olaryň iň münasipleri innik tapgarda çykyş etmek üçin saýlanyp aldy. Ýurdumyzyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň guramagyna şanly seneler münasibeti geçirilen şäher ulu ruh bilen öweslendi. Bu uly köşkde ýaglandyrylan bayramçylyk şähersi görkezme çykyşlar aýratyn täsirli boldy. Bu ýagdaý raýatlarymyzyň hususanam ýaş nesliniň sporda bolan howusyny artdyrmaga ýardam berýär. Şeýle şäheriniň geçirmegi geljekki usatlaryň ýetişmegini üçin eder. Aşgabatyň 140 ýyllyk münasibetde ýaglandyrylan şäher spordy köpçülik bilen beden terbiýany ösdürmekde amalaşyrýan özgörtmeler üçin türgünleriň hormat prezidenti we öz bolşuluk hoşallygynyň beýany Hormatlanlar, nuwasa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtatymyz Aşgabatda 5-nji maýda saat 20-den 6-njy maýda saat 20-nji boljak wagt barada Türkmenistanyň howa maglumaty ulgunyň berýän habar bilen tanış bolan. Balkan welaýatyny üýtgäp durýan bulut howa bolup, azkem ýagyş ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demiratuq kulmatardan tiýde sekunda 9-14 metre ýetýän şymal ufer, howa gejjetine 11-16 gradus, gündüzine 23-28 gradus, kenarky taraplaryň orta 15-20 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny üýtgäp durýan bulut howa bolup, azkem ýagyş ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Günorta kulmatardan tiýde sekunda 8-13 metre ýetýän şymal ufer, howa gejjetine 14-19 gradus, gündüzine 25-30 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny üýtgäp durýan bulut howa bolup, azkem ýagyş ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demiratuq kulmatardan tiýde sekunda 8-13 metre ýetýän şymal ufer, howa gejjetine 14-19 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny üýtgäp durýan bulut howa bolup, azkem ýagyş ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demiratuq kulmatardan tiýde sekunda 9-14 metre ýetýän şymal ufer, howa gejjetine 15-20 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýl bolar. Daşawd welaýatyny üýtgäp durýan bulut howa bolup, günorta kulmatardan tiýde sekunda 7-12 metre ýetýän şymal ufer, howa gejjetine 16-21 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulut howa bolup, günorta kulmatardan tiýde sekunda 8-10 metre ýetýän şymal ufer, howa gejjetine 16-18 gradus, gündüzine 27-29 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 6-syna magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany arşylýar.
Ediz vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möşgörünün kadydan 8 götürüm artma bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, eşerde ýat bastyna howanyň derejesini üýtgeýäniň nazar alyp, basra görä giyinmegi maslahat berýär. Mehriban eýleşler, bu düzgünleri berk berje etseňiz, ýylyňyzsyny bastyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakyn wagtlarda tüşeretdiňä. Dählet şoň üzerine bolsa halkyň bähbidiwa. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyň ederler.